Geçen wideolarda aýdyşym ýaly, iňlisçe öwrenmegiň iň aňsat usullarynyň biri seriallary we kinolary seretmek. Bu seriallary saýlap alanymyň sebäbi bular gysgadyr, ýadatmaýar we gürrüňdeşlik sahnalary kän boldugy üçin. Hany başladykmy onda? Elbetde birinji ýerde Friends serialy bolup durýar, ýagny türkmençesi Dostlar diýmek. 1994-nji ýylda çykdy, 2004-nji ýyla çenli dowam etdi. Ýagny bu serial e, gaty amatly iňlisçe öwrenmek üçin, sebäbi e, gürleşmeýän sahnasy az, edil 20 minut dowam edýär. Her bir serial, ýagny her her bir her bir seriýasy we gaty takyk we gaty anyk gürleýärler iňlisçe. Ýagny Amerikanyň iňlisçe dilini öwrenjek diýseň şu serialdan başlabermeli. Bütin dünýä boýunça iňlisçe gürleýän ýurtlaryň hersiniň özüne görä aksenti bar. Ýagny bu serial edil amerikan aksentini e, öwredýär, ýagny diňläp öwrenip bilersiňiz. Serialda aýdylýan käbir degişmeler henizem adamlaryň arasynda ulanylýar. Candy and cookie? Monica got me porn? Girl on girl porn? She really must love me. Ikinji ýerde Big Bang Theory, ýagny rusçasy Teoriýa Bolşogo Wzrywa. Bu serial 2007-nji ýylda çykdy we 2019-njy ýyla çenli dowam etdi. Serial bu ýyllaryň içinde dünýäde iň belli seriallaryň biri boldy, ýagny sitkom sitkomlaryň arasynda Gysga şekilli seriallara sitkom diýilýär. Ýagny bu-da gürleşýän sahnalary köpräk we e, iňlisçe anyk gürleşýärler. Edil meniň özüm uniwersitet döwürlerinde ähli sezonlaryny seretdim munuň we size-de maslahat berýän. You'd think after all these years I'd know not to fly over volcanoes. I'm a freaking idiot. Üçünji ýerde Everybody Hates Chris, ýagny türkmençä öwrende birazjyk e, manysyzrak bolýar. Chrisi her kim ýigrenýär diýen serial. Aslynda bu serial e, Kris Rokuň çagalyk wagty hakda, ýagny ýetginjeklik wagtynda Bruklinde 1970-nji ýylda nähili durmuşyň bolandygy hakynda kiçiräjik 20 minutlyk sitkom komediýa ýagny ýagny Kris Rok kim? Kris Rok Amerikada iň köp pul gazanýan komedian. Whoa, whoa, whoa. Let me hold it down. Bo, bo, bo. I sucked at every sport I tried. Baseball, football. Like a fool, I even tried bowling. Dördünji ýerde Two and a Half Men, ýagny Dva s polowinoý çeloweka po-russki. Bu serial Çarli Şiniň oýnadyk sitkom komediýasy. Örän gülkünç, ýagny uluraklar düşüner muňa. My ex-husband's getting remarried. Congratulations. What's the frickin' I'm sorry. Wideo göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýän, hoşça galyň, görüşýänçäk.